Gowy tema. Üstünde durar ýaly bir mesele. Az Türkmenistanyň içinde şunuň ýaly moda bolan üç arka, ýedi arka dep. Goşa dyrnak içinde bir döwlet işine girjek bolsaň, git ýedi arkaňy getir, git üç arkaňy getir diýerler. Öň düşünmeýärdim bu näme üçin edýärler diýip. Ýöne hazir göz ýetirýän näme üçin edýänlerini. Çünki gadym wagtda, gadymda, taryhda ata-babalary satgyn bolanlar, haýynlyk edenler, watanyny satanlaryň çagalaryny döwlet iş ýerine alýarlar. Döwlet işine alýarlar. Näme üçin diýende, şu ata-babasynyň eden işini dowam etdirip bilýärler. Kanunda bar çünki. Ýöne men, mesele dogry, men üç arkamy görüp bilmedim, olaram meni görmediler. Tanamadyk ýa men dogulmadan öň ölüpdiler. Ýöne men ýedi arkamy tanaýan. Bilýän kimliklerini araşdyrdym, soruşdyrdym. Meniň maşgalam gaty uly bir maşgala. Abraýly bir soý. Uly bir soýdan gelen. Meniň soýum ýüz ýyllar, belki ýüz ýyllardan hem geçendir. Tanylmyş bir soý. Ata-babalarym, ata-babalarymyň bir hünäri bolan. Häzire çenlem şu hünärini dowam etdirip gelýäs. Şu eline gününe hyzmat edip, şu hyzmaty bilen at gazanan bir maşgala. Şonuň üçinem şunuň ýaly bir uly maşgaladan, şunuň ýaly abraýly soýdan çykanym üçin oňa gaty buýsanýan. Şu maşgalanyň gyzy bolanym üçin gaty buýsanýan oňa. Soň bärde ýazypsyňyz gidere ýeri ýok. Gidere ýeri diýip, ýagny ýok diýen manyda ýazypsyň. Gidere ýerim bar, öýümem bar, hemme zadymam bar. Şu ýöne häzir Dogry. Döwletimiz bir döwletimiziň bir ýarasy bar. Agyr günler geçirýär. Şuny düzeldip, şu ýarany gowulaşdyryp, şu ýarany iýileşdirip, soňra gitjek bolýan. Ýöne hemme zadym bar meniň. Meniň hiç bir problemam ýok. Şu manyda ýazan bolsaň, her kimiňem gider ýeri, ýaşaýan ýeri, doglan ýeri belli. Munuň ýaly tupoý zatlar ýazyp, ýagny geçen aýtdym, maskara bolmaň munuň ýaly zatlar ýazyp. Bolýa meniň kim nirden gelenim, soýum, aňrym belli. Ýöne seniň aňryň bellimi? Sen kim? Ýagny adyň ýok, kimligiň belli däl. Ine meniň ýüzüm. Ine YouTube kanalym bar, gir gör. Adym, familiýam, hemme zadym bar. Nähili çykyşlarym bar. Gör şörde. Men adymam ýaşyram ýok, familiýamam ýaşyram ýok. Ýagny soýum belli meniň, kimligim belli. Ýöne seniň kimligiň bellimi? Ýaşaýşa höwesi ýok däp. Ýaşaýşa höwesi bolmaýan adam nähili bolýar? Ýa seniň ýaly pesat bolýar. Içinde saklaýar. Maňa näme, kim näme bolup ölse ölsün. Sadece özümi bilýän diýýär. Ýöne men onuň ýaly däl. Men seniňem düşünýän. Seniňem çagalaryň, seniňem nesliňi düşünip men şunuň ýaly çykyp gören zadymy, bilen zadymy, eşden zadymy çykyp şu ýerde aýdýan. Ýöne siziň ýaşama höwesiňiz ýok. Başgalaram ýaşatmajak bolýaňyz. Meniň ýaşama höwesim bar ki, men çagalarym, neslim üçin göreşýän. Men şu ýerde çykyp dogrulary aýdýan. Onuň içinde diňe erbetlik bar diýip. Erbetli, içinde erbetlik bar adam içinde bilen içinde saklaýar. Men bilenim içimde saklamaýan, men hemmesini daşary çykarýan. Görkezýän, aýdýan, gözüňize dürtýän, görüň diýýän bolup duran zatlary. Ýurduň içinden gelip duran habarlary görkezýän. Ýöne siz näme diýýäňiz? Ýok, onuň ýaly zat ýok, bu zatlar ýalan. Bular içinde erbetlik saklaýar, bular ýalan gepleýär, watan haýyny diýýäňiz. Watan haýyny, ýagny içinde saklaýan fesatlyk adam munuň ýaly çyk zatlary aýtmaýar. Ýaşaýar, ýaşamaga geljege höwesi bar adam, çagalaryň nesline düşünen adam çykyp ine şu meniň ýaly aýdyp gürleýär. Ýöne hemme fesat sizde. Hiç zat ýok diýýär, Watanymyz gül ýaly diýýäňiz, asuda asmanymyz bar diýýäňiz. Görübem görmezlige urýaňyz. Hemme zat açyk-açyk görnüp duran görmek isleýän adama. Içinde fesat saklamaýan adama görnüp duran hemme zat.